Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk Radiosynyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny marly denanlar döwletden kömek gözläp üýüşüp häkimlige bartýan atlan çap edilen makala we gepleşik çekýär. Aşgabatda COVID-19-dan ýok bolan türk diplomatynyň aýaly prokuratura şikayet edýär. COVID-19 Aşgabatyň hastahanasy näsaglardan dorly, bayramally molumlara jerime salynýar. Aşgabatyň häkimetleri ýene bir sebäpde jaýlary ýumurmaga taýýarlanýar. Türkmenistanyň ilaty keselleýär. Karantin çäklendirmeleri ýene güýçlendirilýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. İşsizlik gedegi polisiýa ofisiýerlerine hem ýetdi. İlat paraxorlugyň azalmagyna garaşýar. Türkmenistanyň ilaty keselleýär. Karantin çäklendirmeleri ýene güýçlendirilýär. Aşgabatyň häkimetleri ýene bir sebäpde jaýlary ýumurmaga taýýarlanýar. Lewapda 1500 goly işgäri krizis sebäpli 3 ay bäri aýlyk berilmeýär diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Türkmen görnüşleri 50-nji hepde atly fotosergimiz bu hepde iň köp görülenleriň başyny çekýär. Odalketlerin ýurtlary 2020-nji ýylyň halkara hasabatlaryny Washingtondaky türkmenler Owganstanyny alınıp gaçylan çağan tapma we boşatmagy talep etdiler. Owganstanly türkmen denanlary ogurlanan çağany halas etmek goýunça ýörüýüşe goşuldy. 2020-nji ýyl suratlarda geçip barýan ýylyň esasy wakalary atly videolarymyz, fotosergilerimiz hem bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde okujularymyz we dinleýijilerimiz işsizlik gedegi polisiýa ofisiýerlerine hem ýetdi. İlat paraxorlugyň azalmagyna garaşýar. Aşgabatda COVID-19-dan ýok bolan türk diplomatynyň aýaly prokuratura şikayet edýär diýen atlan çap edilen habarlarymyza we gepleşiklerimizde reaksiýa bildirip öz pikirlerini ýazypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň habarlary bilen agyrlykda öz pikirlerinizi aýtmagy, tejribelerinizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jemini Türkmenistanyň owşan iň soňky maglumatlary bilen dowam etdirýär. Türkmen prezidenti bu ýön köküniň koronawirusa garşy görüşde netijeli derman bolmak ähtimallygyny öňe sürýär. Gurbanuly Berdimuhammedow 25-nji dekabrda geçiren hökümet maslahatyny Türkmenistanyny bu ýöniň 4 görnüşiniň dünýäde 15 görnüşiniň duş gelýändigini aýtdy. Bu ýön kökü almy we halk lukmançylygyna işte döreýän keselleri, üskülük, böwrek, ýokarky dem alyş ýollarynyň hemde 10 barmak içegäniň kesellerini bejermekde ir wagtlardan bäri dermanlyk terişde hökmüne ulanlyp gelinýär diýip prezident belledi. Onuň tasdiklamagyna görä bu ýöniň düzüminde 23 götermeçenli gliserizin turşusy bar. Tadahanyň maglumatyna görä alymlar gliserizin turşusynyň täze koronavirus ýokanjynyň ýaýramagyna päsgelçilik döredýändigini aýdýarlar. Şeýle-de neşir bu ýön köküniň şiiresiniň az mukdarynyň hem koronavirusy ýok etmekde gowy peýda berýändigini öňe sürýär. Emma prezident ýurduň Ilmlar Akademiýasynyň başlygyna ýölenip bu meseleni ilmi tarapdan düýpli öwrenmegi tapşyrdy. Berdimuhammedow Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri tapgyryna neden täze teklibi koronawirusa garşy döretilen sanjymlaryň ulanlyp başlan wagtynyň ýa-da gabat geldi. Metduat maglumatlaryna görä ýeterlik meçherde öndürilenini öz çägini bu kesel resmi taýdan bolmasa-da Türkmenistan orsiýetde öndürilen koronawirus sanjymlaryny satyn alar. Ýurtda odal görülmedik keselçiligiň we COVID-19 alamatly ölümleriň köpelenligine garamazdan Türkmenistan koronavirus näsaglygynyň hiç birini resmi taýdan hasap almadyk az sanly ýurtlaryň biri bolup galýar. Şol wagtda başda köp adamly çäreler geçirmegini dowam etdirip koronavirus sözüniň metduatda ulanylmagyna we adamlaryň maska takynmaklaryna garşy görüşen Aşgabat häzir ýokunç keseliň ýaýramagynyň öňüne almak maksady bilen dürli saglyk talaplaryny we çäklendirmelerini hökmany düzgüne öwürdi. Azatlygyň habarçylary bu çäklendirmeleriň ýetip gelýän täze ýyl bayramçylygynyň öňünden hassa berkedilýändigini habar berýärler. Lewapda habarçymyzyň 5-nji unagyşan beren habaryna görä
Diňe dermanhanaların we adyk dukanlarynyň ir sagat 10-nyn öýlen sagat 5 çenli aralykda açylmagy bilen Farapdaky wazarlar 27 dekabrdan başlap yapylar. Şeýle de bilim we saglyk uğruna 55 ýaşdan geçen beýleki budjet edaralaryna 50 ýaşdan geçen işgärler aýlyksyz näwelli möhletesenli urusada çykarlar diýen maglumat bar. Anonimlik şertinde urulaşan bir resmi aýlyksız urusadyň pandemiýa gutarýança dowam etjekdigini aýtdy. Ýöne adatlyk bu maglumaty resmi çeşmeler arkaly tasdikladyp bilmedi. Bundan başga orta mektepleriň okuwçylarynyň gyşky din jalsynyň 20-nji ýanwara çenli udoldurulmagy planlaşdyrylýar. Okuwlaryň online arkaly okutulmak mümkinçiligini seredilýär we internetdäki problemalar çözmek üstünde işlenýär diýip Azatlygyň Türkmenabatdaky habarçysy habar berdi. Çäklendirmeler ýurduň paýtagtynda hem güýçlendirilýär. Kafeleriň we restoranlaryň ählisini, hatda Oğuz kenti hem yapmak buyuruldy diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 5-nji gün habar berdi. Onun sözlerine göre köp yer eýýäm yapyldy ýa-da 27-sinden we 29-ndan yapylar. Diňe ýyldyk mehmanhanasy açyk bolar we bu ýerde prezidentiň ýegenleri tapgyr bir näçe gün täze ýylberler. Giriş biletiniň bahasy 2000 manat. Eýýäm olaryň köpüsi satylyp azy galdy. Bu ýere saýlantgylaryň ählisi we az sanly diplomat, şeýle synaga karar eden adamlar toplanar diýip habarçy mehmanhananyň administrasiýasyndaky çeşme salynyp habar berdi. Şol wagtda ruhsat edilmedik wagtda jemgyýetçilik naharhanalaryny görülen we saklanan şahslara 500 manat jerime salynjakdygy aýdylýar. Täze ýyl bayramçylygynyň öňünden güýçlendirilýän çäklendirmeleriň ýene bir sebäbi Türkmenabatly sewda işgäriniň azatlygy aýtmagyna görä ýurtdaky adyk problemalar bilen bagly. Adyk ambarlaryna ätiýaşlyk üçin goýulan haritlar tassan ýok diýerler. Täze ýylla erkin sewda bolsa, bolanjy zatlar hem satylyp gutarlar diýip özüni döwletdar diýip atlandyran resmi aýtdy. Hünärmenler Türkmenistanyň soňky ýyllarda ýakyn taryhyndaky iň agyr ykdysady kynçylyklaryny başdan geçirýändigini aýdýarlar. Resmi Aşgabat krizisi boyun alman milyardlarça dollara durýan guruluşyk taslamalarynyň amala asyrylýandygyny, ýurdun ilatynyň bol elin durmuşda ýaşaýandygyny gaýtalýar. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň ýygyna galan syýasy mirasy baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Geçen hepde 21-nji dekabrda Saparmurat Niýazowyň ýogalanyny 14 ýyl boldy we özüni Baky beýik Türkmenbaşy diýdirmegi gowuran şahsiýatlaryň Türkmenistanly sosial mediada öňkü ýyllardaky garanyny azyrak görünýär. Ýöne muňa garamazdan dekabrň 12-sinde bellenen bitaraplyk bayramyna bitaraplyk binasynyň etegini resmi gul goýuşlyk dawrasynyň geçirilmegi bilen Türkmenistanlylar ýene bir gezek onuň heýkeliniň öňünde baş egdiler. Şol wagtda Niýazowyň odal her bir raýatyň okumaly kitaby bolan ruhnamasy soňky ýyllarda ýat boldy we onuň ornuny Gurbangul Berdimuhammedowyň adyndan çap edilýän kitaplary ýüze tiýilmek ýörelgesi giredildi. Şeýlelikde Saparmurat Niýazowyň ýatlanmagy bilen ýene bir gezek onuň syýasy mirasy barada berilýän jogapsyz soraglar gün tertibine geldi. Käbirler ony Türkmen döwletiniň esasyny goýuju diýip atlanyrsa, beýlekler ony ýurtda emele gelen häzirki agyr syýasy ykdysady ýagdaýyň esaslanyrjy sökmünde häsiýetlendirýär. Türkmenistanyň häzirki prezidenti 2007-nji ýylda Saparmurat Niýazowyň halkara gaznasylyň barada mesele gozgap, onuň German banklaryna goýan terişdeler bilen bagly derňe geçirilmegine çagyrdy. Bu gazna baryp 1993-nji ýylda döredildi we habarly adamlaryň köpüsiniň ananjyna görä ogurlanan pullaryň köp mukdarda daşary ýurtlara çykarylmagyna hyzmat etdi. Adam hukuklary we yer togalagynyň awadançylykly gelejegi üçin tagarla edip häkimiýetden hyýanatçylykly peýdalanmagyna garşy görüşýän global witness guramasynyň maglumatyna görä, Türkmen TV gadyndan gelen girdejileriň uly bölegi German banklaryna şahsy hasaplarda saklandy. Emma Türkmenistan bu terişdeleriň derňe barada hiç wagt açyk maglumat çap etmedi. Bu ýagdaý synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, telewiziýada öz bilen resmilerini korrupsiýada aýyplamak bilen meşgurluk gazanan Niýazowyň hakyky gylyk käsiýetleriniň uzak wagtlap açylmagyny almagyny alyp geldi.
Azatlyk radiosi soňky 14 ýylyň dowamyny Ozalky türkmen resmiýetleriniň oňlarça bilen gurulňdaş bolup, ýurtda emele gelen problemalaryň köklerini ýygarlamaga çalışdy. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Ozalky başlygy Hudaýberdi Orazowyň sözlerine görä, Türkmenistanlaryň häzirki problemalary Sapar Murat Niýazowyň açgözlüginden başlandy we şu ýagdaý hemme taraplaryň derňelmese ýurtda emele gelen korrupsiýa medeniýetiniň öňüni almak asla mümkin bolmaz. Hudaýberdi Oraz bilen söhbete geçmeden öň arhiw materiallaryna ýölenip, Sapar Murat Niýazowyň öz belän resmiýetlerini telewizionyada utandyryp, adalet, kanunçylyk, halkyň hak uğruny göreşini görkezýän ses ýazgalarynyň käbirini eşitdirmegi makul bildik. Redaksiýa adalet gazetesi benim işimden başlayan, benim şuň duşan adam bilen eline şahadatnama berýän Adalet gazetiniň uly habarçysy. Utanmak Adalet gazetini işläp, adalatsy işetmäni. Sen goýja ýaşawalan nipmet demek berdim. Näme onu berdiň? Sebäp bolmayan zatlary üçüncü aragmasyna çörýär. Watany söýmek, Adalet gazetini adaletli gözlemek. Sen bolsaň özüň adalaty bolýan. Onu üçin men mezbur seni Adalet gazetinden boşaltmaga. İşiňden boş ötäýdi. Osman ayından beri oğurluk kiriptir. 41 milyon 500 bin dolar oğurlanıptır. Yerin aslında da olsa çıkarır men. Yerin aslında pulomyeler cinayetçini tutar. Şu yerin aslında da olsa çıkarır. Halka hıyanet edip bugün yekecesi sıpmaz. Yekecesi kaç gitmez. Yerin aslında da olsa yaparız. Yerin aslında olsa çıkarır. Siz öz halkımızın önüne ulu düýpli günäňiz bar. Hem bir halky naňsız goýup bolmaý. Men şonu bilenden soň ýatylamak seniň her günki ekýän buğdaýyňyz. Şunu da haramlyk edip, Marda da, Taşowuzda da, şu wagt üstadçylaryndan soň galyp ýazýarlar ektik diýip ekilmedik meýdana. Marda 6000 hektar ektik diýip 3-4 günlükde ýazýarlar. Barada 3000 hektarym ýok. Hukuk kulluğundaki işgärlerin bar teriyekkeş bolupdyr. Bileňizmi şunu? Bazan mol KGB'nin türmesinde para alacak bolup, o KGB'ni bir pargana uğrudu da. Veli'nin üç teyfinden çıkan 9 milyon Amerikan dolarının 600 bin dolarının özgürlerini oraya Hey beyli de derin uçu var mı? Şularını kurbanıyla ertip veriyorlar. Ne hemen getiren? Ben bir yere 3-4 milyon zayin elinden alın, maşinle alın, ateştin işlerini arasında deyip, yine Kur'an zayin hem otayda öyüne varsalar ayrılandan son öyüne taşıdan ikrari işyari. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň dürli wagtlarda öz eginleşlerini ýazgaryp, bar günäni başgalaryň üstüne atyp eden we telewizion arkaly ýyle ýetirilen çykyşlaryndan käbir bölekler dinlediňiz. Yerli synçylar bir adamyň hemişe akça jüýje, beýlekleriň ählisiniň gara edilip görkezilmeginiň Türkmenistanyny şinni hem dowam edýändigini, bu ýagdaýyň soňlanmagy üçin odaly döwletdäki birinji adamyň ýalňyşlarynyň hususan maliýe işleriniň açyk derňelmeginiň zerurdygyny belleýärler. Adatlyk şu urdaky boşluklar doldurmaga synanyp, ykdysaçy Hudaýberdi Oraz bilen ilkinji prezident we üst açylmayan uğurluklar barada eden söhbetinden birinji gepleşigi dikkatyňyza hödürleýär. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Ozalky başlygynyň tasdiklamagyna görä, Niýazowyň edenetlikli hereketleri Türkmenistanyň köp feriştesiniň uğurlanmagyna ýol açdy. Şu ne yani Koreyan men işler doğrum da men işler doğru şu 2010-njy ýyllar diýildi 97-nji 98-nji ýyllarda Ukraina bergileri bilen ýa-da Gürjülen bergilerini satjak bolduk. Bergi nireden ýynaldy da şu öňsä Sowet döwründe soňky aýlar soňky ýyllar diýildi. Soňça 1-nji ýyllarda 92, 91, 92, 93, 94-nji ýyllarda toplanan bergiler. Olar var şu Sowet döwründe ýa-da alwatdylar zadetler ýöne soňça her ýyl ýol çykardylar. Şonu tölemejek bolup bizi bergiletjek bolup ýöne bizim güýçli spesialistimiz var. Klaçkow tamaga Georgiýewna diýip de. Soň men diýdim da köp berki oturdy bir toparlyň ýa-da bizi bergilet goýupdylar da.
Şu bolma mümkün mi? Yok da bolma mümkün. Onda ne için? Diýýär bizimkiler niýe başa razylaşdy. Şondan başlady, soňra ahyrso burjular bize 450 milyon euro vermeli boldy, 750 milyon Ukraina vermeli boldy. Şonu keskitdi. Soňra onu bir berkol her gün kıyanka hasaplaşyklar bar. Onu degişli değil. Ol şu bergi ol asıl durmalı pul oldu da olan boyunda şu yurtlar. Indi şu siz haýsy halkara guramasyna çykdyňyzmy? O şu valuta fondunun yankısı bilen hemmesi şu katnaşığı bilen bergi boyunda koyuldu. Bolmasa olar boyundan çakmalar. Ol şol gazdan toplanan bergi mi? O bergi hökmünde de tasdik edildi hawa. Üç yıl biz golçaktık. Türkmenistan bolsa merkez bank, soňra Gürjün bilen bergilerini Gürjüler bolçakdy. Soňra halkara valuta fondunun vekili bolçakdy. Bu Gürcistan wagtda, Ukraina wagtda da şeýle boldymy? Ukraina boýunça da şöyle boldy. Soňra şu bergin tasdiklanyny soň satylan ýankylar bar. Gaz, berk, haritlerden. Ol aýry, hakykatdan bara Ukrainadan onu aldyk diýilen öyle hakykatdan ýöne kagyz gelýär. Men onu hemmesini jikmedik görköz ýazyp hemme görközden şonu hemme kagyzdan şonu berdim. Şu berýän goýaga çyn ýaly ýok şu kagyzdan. Indi siz algy bergi boýunça ödüňizde toplanýan maglumatlary kagyz ýüzünde niýafa geçirýäňiz, o da goýaga çyn ýaly bolýar. Şeýlemi? Bolýar näil bolýar da. Biz hemmesi ýa-ni hasafy diýäs, hasafy şu ýurdun ýagdaýyny hemmesi algyny bergini soňra şonu hökmany biz şu ýurdun ýolbaşçysyna görkezmeli. Soňra ýurdun ýolbaşçysyna görkezek bolýar galdyr, sizinki mümkin dogrudur, mümkin nädogrudur, böyle özüm barlar diýär, şoň bilen galýar. Soňra şoňar o kurjylar bilen şoňar kiçirak we sowdalar boldy da, sowdalar ýene de şoňar bir kiçirak ogluk boldy. Valuta fond tarapdan keskitden pulu bas kop gezek asyldylar. Aynı biz onu alacak, bunu alacak. Hem zaman ben şöyle yapışıp yok. Onu verecekten sebebi hem biz ayağımız gelin, o zaten dolmuyor. Son, ben gidemde gitmeden şu belgeler satacak olduk. Yani Amerika'ya yalvardık. Yani şu ilçi konu olacak oldu. O son Şvitsarya, Şvitsaria'da şu yani valuta fondu var ha. O tofor da gördü. 4-5 yurtun her tofor. Şu bizim yolbaşı bir toforda biz şu Şvitsariya bilen şu Şvitsaria'da bizim toforun yolbaşısı. Şoň üçin biz şonlara yüz tuttuk. Onların o wagtdan bir ýagdaý bardy. Onlarda mysal üçin prezident. Şu ministrler bolýar da, ministrler. O şu maliýe ministrleri wagtda onuň şu dowr prezidentidir da. O Şvitsariya. O soňra ana şu bolýar konuwdan da şu Şvitsariýa banklaryny urutdylar. Şu iň ýokary şu 95% satyp alan diýip bolçakdylar da. Nädip satyp bolýar o bergini, nädip satyp bolýar? Gürjüler bolçakýar, biz bolçakýar, soňra bank bolçakýar. Bank soň bize şu bergiler olanyň hasabyny geçýär. Bize olsa pul öýelýär. Bank size töleýär da olary özlerini borçladyp goýýar da, olar satyn alýar. Gürjüler olanda bergil bolýar da bizim önümizde de. Olar güýçli banklar da olar näde öýdüler olar günni görer da. Şoň üçin Ukraina bilen şoňal onam ýak etmedi. Niýe? Buna böget bolanyň soňunda niýe öýdi boldy da? Sebebi näme? Köp da onu aýdyp otursam köp ýankda, ol köp zatdan boldy, niýe özü boldy. Öýdi şu öýdary çözülmek üçin näşeýlem? Ay o bilýärmisin ol siýasat berýär. Sen ýoňgulyşyň bolmasyn, men onu öýle plarim bolsun. Doğru. Şu wagtlaryň Ukrainada kimdi lider? Gürjistanda lider kimdi? Gürjistanda Saakashvili, ýankyda da Kuchma. Biraz şu berginde atdylar. Şu hemme dünýä gülüşdi. Bir aýdaly Ukrainaň bir 3-4 ýylda öndürýän şekerni olar şu Gürjistanda şeker ýok. Şu şeker bilen Türkmenistanda hasaplaşdyr. Oň öýdi hasaplaşdyr. O hakykatdan hiç mümkinçiligi ýok. Şu
onlar haritable Türkmenistan'la hesaplaşır yani. Kağızda hesaplaşım oluyorlar, sonrası çok pulu anlarda naktın yazdı yani. Valuta fonunun üstüne bulup oluyor. Hani neçe belgesi vardı da. Şu İran ettiğine hem materyaller var. Beriyelde var Şveçya. Şunda brigada molkeldiler oluyan ki fondunda var yani kurumu var. Global Witness. O var. Olur diye de hasa bilen mi diye de men de yani pulun niye de durunu bilen okuyor öyle. Eğer de siz bu küçük durursanız men dedim pulsuz, aylıksız, zatsız şuna katlaşmana tayar 6 ay 1 yıl devamında biz hem yankılı tafsiliyet dedim de. Yani şu yurt içinde sonuçta böyle işleyen dedim. Yok biz onları işlem yok. Biz diye egersin diye aytsın hesapta pul varlığını, oğlunun pulunu yerde yatanını biz sonra var, sonra yan tutuyastık. Hormatly dinleyijiler, bir Türkmenistan'ın Merkezi Bankynyň odalky başlygy Hudaýberdi Orazowyň pikiri. Şunun bilen Türkmenistan'ın ilkinci prezidenti Sapar Murat Niýazow syýasy mirasy barada söhbetimiziň soňuna geldik. Goşmasy maglumat toplasak bu temany geljekde hem dowam etdirmegi nazarda tutýarys. Eýsem bu mesele bilen barlykda size nähili pikir garaýşlar bar. Bize bu arada ýazyp maglumatlaryňyzy iyi berip bilersiňiz. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owan nepterimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Owganstanyň habarçymyz Şaýmerdan ulum rady. Şaýmerdan uly Owganstanyny alınıp gaçylan 9 ýaşly oglanjyk bilen bagly soňky maglumatlar berseňiz. Näme täzelik bar bu mesele boýunça? 9 ýaşly Abdurup atly çaganyň alınıp gaçylmagy bilen bagly balyk polisiýasy 14-15 törege bir operasiýa geçirilendigine aýtdy. Ençeme üý döktüler, şonuň üçin üý barladylar. Ýa-ni ol tapylmady. Emma merkez Kabuldan bir topar hökümet topary geldi. Ol hökümet topary yerli hakimiýetlere şu çagany tapmak üçin mümkin bolan aladaňyzy edin. Şunu nähil bolsa tapyň diýip olara tapşyryk berdi. Hem Owganstanyň Milli Mejlisiniň bir ýönetim topar onuň üçin bäri geldi. Owganstanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasynyň hem geldi. Milli Mejlisiň aşağı palatasynyň hem geldi. Ondan soň Birleşen Milletler Guramasam bu mesele bilen bagly öz narazylygyny bildirip hökümete bir beýnan hatyny ýollady. Şu tapyň çagany bu nerese çagany gynap otur damun alıcılar oğurlar diýip hökümete öz narazylyk hatyny berdi. Birleşen Milletler Guramasanyň Owganstandaky wekilhanasy. Türkmenler indi 2 ay uğrak boldy, 2 aýdan geçti. Şu protest geçirýärler, bu protestlere Türkmen menallary gatnaşdy. Beşinci ýaly Türkmen menallary hatda bir näse alasa da üýden eseri çykmazdy. Bu köçe çykyp protest geçirmek bir narazylyk geçirmege beýledi dursun. Ýöne şu duýgulary Türkmen menallary köçe çykdy bildirse Türkmen menallary häzir şu Balyk welaýatynyň yerli hökümetiniň şu hakimliğinin binasynyň öňünde çadır dikip gece gündüz şöyle şu Owgada ýaşaýarlar. Şol 9 ýaşly çaganyň hökümet tapyp özlerine tapşyrmagyny soraýarlar. Şaýmerdan uly zamunyň oglanjygyň boşadyljagyna umyt berýän zatlar barmy? Beýleki tarap, ýagny zamun alyjylar bu talaplara nähili reaksiýa bildirýär? Umyda bar, şol umyt bilen otelinde $1,5 milyon pul sorady. WhatsApp telefoni we beýleki telefonlar arkaly şol Facebook we beýleki ýarga ýollap ogurlar. Indi ona hat köpeldi. Ýene $200 milyon onun üstüne goýupdy. Ol Abdurup'un atasında şonuň $1 milyon hem ýok. Ona şol $1,5 milyon hem Türkmenin bärde bir ýere jemlesem toplap bilmeýär, tahyp bilmeýär. Şu kynçylyk bolupdy, emma elbetde talibanlar bu mesele bir gaty darajak, tapjak we eger tapylsa bu ogurlary öldürjek diýip şeýle bir haýbat atdy. Indi şu şäheriň içindedir diýip çakadylýar. Madar Şerif şäheriň içinde ogurlar onu saklaýanlar diýip çakadylýar. Hökümet idaralary hem elbetde alada edip otyr. Ýöne bärde bir zorgoýluklar bar, käbir zorgoý ýaragly toparlar bar, käbir zorgoý siyasi ýol başçylar bar. Şol siyasi hereketler we şol zorgoý ýaraglylar ogurlary himayet etýär, şonuň bilen aragatnaşyk bar. Şol sebäpden bu henüde tapylman gelýär. Hökümet güýçlerine şonu tapmak başartmady diýip
käbir adamlar şeýle pikir bildirýärler. Şaýmerdan uly bu mesele geljekki söhbetdaşlyklarymyzda hem syn salmagy dowam etdirer. Belki gözlegler netije berer. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen Hepdeniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Aratyň tolkunlaryndan aýrylmaň.